Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Özbegistany edýän 2 günlük resmi sapary dowam edýär. 24-nji aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Özbegistany edýän resmi saparynyň 2-nji gününe Ürgence bardy. Ürgenjiň halkara aeroportuna Türkmen prezidentini Özbek lideri Şavkat Mirziyoyew garşy aldy. Iki ýurduň prezidentleriniň öňüne Türkmen milli libaslaryny giyinen sungu diýişgärler çykyş etdiler. Özbegistanyň resmi metbuatynyň aýdylmagyna görä prezidentler Ürgençde Ulugowlu we Hywodaky işan gala ýaly taryhy ýerlere baryp görürler. Xarezm welaýatynyň drama teatryny Özbegistanyň we Türkmenistanyň sungu diýişgärleriniň ýerine ýetirmegine aýdym saatly çykyşlar bolar. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 24-nji aprel güni Xarezm welaýatyna edýän sapary münasibetli Ürgenç şäherine barýan ýollar ýapyldy diýip Azatlygyň Özbek gullugy bilen gurrundaş bolan bir ýerli ýaşaýjy aýtdy. Bugün öz ulugymny Ürgence gitdim, şähere barýan ýollary ýapyp goýupdyrlar. Ürgence girip bilmän ýygyma dolanynym diýip guş köprüli ýaşaýjy Azatlygyň Özbek gullugyna gurrun berdi. Xarezmli taliplaryň aýtmagyna görä 24-nji aprel güni ýerden saat 9-dan agşam saat 9-a olar köçede garaşmaga mejbur edilýär. Her gün çykyp repetisiýa edýärdik. Bugün ýerden saat 9-dan bäri köçede garaşýas. Gece saat 9-da çenli garaşarsyňyz diýdiler. Prezidentlere garaşýar diýip Ürgençli gyýlaýtdy. Xarezmden gelip gowuşýan maglumatlara görä welaýatyň bilim edaralaryny okuwçylar we talipler 2 hepdeden bäri prezident Berdimuhammedowyň saparyna garaşýar. Goýbu owasyna dostluk öýü açyldy. Prezident Mirziyoyewiň başlangyçlary bilen Ürgenç etrawyna deýişli Goýbu owasyna dostluk öýü bina edildi diýip Azatlygyň Özbek gullugy habar berýär. Gurrun edilýän owanyň ilatynyň agla we bölegi türkmenlerdir. Özbegistanyň prezidentiniň metbuat gullugynyň habar bermegine görä 24-nji aprelde dostluk öýüniň açylış dabarasyna 2 ýurduň prezidentleri gatnaşdy. Dostluk öýüniň öňünde türkmeniň görnükli akyldar Şahyr Magtumuly Pragynyň sellili heykeli açyldy. Prezidentler ýadygärligiň öňüne gül destelerini goýdular. 24-nji aprelde Xarezm welaýatyny howa ýagyşly boldy. Mihmanlary garşylamak çärelerini gatnaşýan okuwçylaryň we mugallimlaryň ýagyşly howada prezidentlere garaşanlygyny Azatlygyň Özbek gullugy ýerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Bu aralykda Azatlyk Radiosynyň hormatly arkada rubrikasyna dün 23-nji aprelde bir okuyjumyzdan hat gelip gowuşdy. Ol öz hatyny Türkmenistanyň özbekleriň hak hukuklary baradaky meselelerin gozgolmagyny haýyş edýär. Mälim bolşýaly Sowet Soýuzynyň dargamagy bilen 2 ýurduň arasynda ýapylan serhet geçergeleri ýurtlaryň ara çäginde galan etnik azlyklary oňoýsuz täsir etdi diýip mundan ozal bir näçe gedek ýerli ýaşaýjylar azatlyga gurrun beripdi. Hususan Özbegistanyň Türkmenistana gelin bolup düşen raýatlaryň pasportsuz kösençlikleri ýa-da bolmasy serhediň aňyrsynda galan 2 ýurduň raýatlarynyň dogan garandaşlaryndan jyda galyşy barada maglumatlar peýda bolupdy. 2 ýurduň arasynda girilen wiza rejiminiň gysga möhletlik saparlar üçin ýatyrylanyny garamazdan Türkmenistan wagtal serhedi bir taraply ýapyp geldi. Berdimuhammedowyň Özbegistany edýän 2 günlük resmi sapary 24-nji aprelde dowam edýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündöligi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Daşowuzda başlanan gowuçy X mewsumynyň çäginde ýerli resmiler teknik ýetmezçilik sebäpli husus hojalyklardaky traktorlary mejburi ýagdaýda gowuçy meýdanlarynda işledip başladylar. Daýhan birleşikleri husus traktorlaryň diňe dizel ýangynjyny berýärler. Iş hakyny ätiyat saýlaryny bermezden ýurdun üsmegini isläň okmy diýen bahanalar bilen gorkuzyp işledýärler. Diýip aktiw etrabyndan bir husus traktoryň eýesi Resul gurrun berdi. Resul teknika ýetmezçiligi sebäpli ekis wagtynyň ýyda süýşändigini, netijede tapdan çykan guran topragy ekilen çygydyň gögürmeýändigini aýdýar.
Aktipi etrafında jemi 6 tane sürüm traktoru var. Olarym kadaly işlemeýär. Hälisinde tandan çykyp dur. 12 tane daýhan birleşikde 30 000 hektar ýeri sürmeli bolsa, onda gowuçy ikisi iýun aýynda hem gutormaýar, diýip Resul belledi. Bu ağırlıkta iş hakkı berilmän işledilen hususy traktor eýerleriniň arasynda tekniklaryny geçen ýerine satyp eklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmek dileýänleriň barha köpelýändigine de üns çekilýär. Ýylyna ýarym hakkyna indi bolsa kully muhtuny işläp ýadadyk. Onsuzam bu bir mewsümleýin iş. Käbir ýerleri bizar bolup traktorlaryny satyp daşary ýurda işlemäge gitdiler, diýip Resul sözüne goşdy. Bu ağırlıkta Azatlyk radiosynyň daşowuzdaky çeşmesi gowuçy ikisiniň 28 martda başlanmagyna garamazdan vilayatyň gowuçy ekilmeli meýdanlaryna tutulmaly ýuwuş suwunyň ençe mehepde gijikdirilip berilip başlanandygyny habar berdi. Yerli tinçiler we Azatlyk radiosynyň regionlardaky çeşmeleri bu ýyl ekrançylyk ýaplaryna suw göýürilmeginiň öňkü ýyllardaky garanda gijikdirilýändigini baryp fevralyň başynda habar berdiler. Fevralyň 1-inden öň ýaplary Gyzyl suw atly suw gelerdi. Emma bu ýyl suw şu wagt içinde gelen ok. Adamlar işiklerinde ýere kakylan skwazynalar bilen milliklerini suwarýarlar. Sebäbi ýerleri suwarmaly wagt geldi, diýip Azatlyk radiosynyň daşowuzdaky çeşmesi 8 fevralda aýdypdy. Geçen ýyl Türkmenistanda 1 milyon 50 000 tonna paxta hasylynyň ýygnalandygy habar berildi. Emma muňa garamazdan Prezident Berdimuhammedow paxta ýygymynyň depgininiň haýallygyndan ençe medik nägidelik bildirdi we bu basyş ýerlerde mektep mugallimlarynyň we esgerleriniň hem paxta ýygymyna çekilmegine alyp geldi. Galy bersede daşowuzda geçen ýylky paxta planyny dolup bilmedik daýhanlar prokuratura çağırılıp olara garşy deriňew işleri hem gozgalypdy. Prokuraturaның sorugyndan soň döwleti bergisi bolan kärendeçileriň işleri suwda geçirilip, ol ýerde puly mejburi ýagdaý tölemelidigi barada höküm çykarylypdy. Töläp bilmedik daýhanlaryň bolsa öýündäki guşlary konfiskasiýa edilip, döwletiň haýryna geçirilipdi. Hukuk goraýjy Sultanda Kotur kampany topary türkmen häkimetlerini paxta ýygymy bilen baglylykda mejburi zähmeti giňden ulanmakda tanqid edýärler. Gipliyar Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Tatarstanaky talipler türkmen banklary tölenen okuw töleýlerimizi geçireni okduýar. Kazan Federal Universitetinde ýokary bilim alýan onlarça türkmenistanly talip okuw töleýleri bilen bagly meseleler sebäpli kynçylyklara duçar bolýar. Has takygy olaryň ene atalarynyň Türkmenistanyň döwleti değişli banklarynyň baryp şu ýylyň fevral aýyna tölen okuw töleýlerini türkmen banklary henizem agdalýan ýokary okuw jaýynyň hasabyna geçireni ok. Bu barada şeýle kynçylykları başdan geçirýän bir talip atlandyrylmazlyk şertini Azatlyga habar berdi. Okuw töleýlerini tölemedik talipler halkara studentleriň kabinetini özleriniň 1-nji maýy üçin okuw töleýlerini geçirjekdikleri barada düşündürüş ýazdy. Egerde şol görkezden tenäçeni Türkmenistanyň döwlet banklary tölenen okuw töleýlerimizi geçirmese, bizi okuwdan çykarýarlar diýip talip urrun berdi. Ene atalarymız barby fevral aýyny Türkmenistanyň döwlet banklaryny okuw jaýymyzyň töleýleri bilen bagly bank amallaryny ýerine ýetirdiler. Ýagny ene atalarymız pulumuzy banka tölediler ýöne Türkmenistanyň banklary özlerine tölenen okuw töleýlerimiz ýokary okuw jaýynyň hasabyny henizem geçiren ok diýip olaýtdy. Şeýlede okuw çykdyjylarynyň möşberi barada gurrun eden talip jemi 1 ýyl üçin $1800 tölemeli. Birinji ýarym ýyl üçin $900 töläpdik. Indi ikinji ýarym ýyl üçin $900 tölemeli diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Özlerine berilen soňky möhletiň 1-nji maýdygyny ýatladan talip türkmen banklarynyň alan viza kartlar boýunça dowam edýän bökdönçlükleri de deyip geçip, olaryň käwagt işlese köplenç işlemeýändigini aýtdy. Kazan Federal Universitetiniň Naberezhno-Chelninski institutundan adynyň 32 Türkmenistanly atçisleýän ediler diýip talip maglumat berdi. Agdalýan ýokary okuw jaýynyň resmi web saýtyna Orfetiň viza talap etmeýän gyda ýurtlaryndan gelip okuyan talipleriň okuw töleýleriniň möşberiniň üstümizdäki 2018-2019 okuw ýylyny
Russiya Federasiýasynyň raýatlarynyň töleýän tölegleri bilen deňleşdiriljekdigi bildirilýär. Türkmenistanyň ykdysady sygynsızlygyň ýetilmegi bilen soňky döwürlerde daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen talyplary okaýan ýurtlaryny maliýe kynçylyklaryna sedebar boldular. Ýatladyp geçdik, mundan ozal has takygy fevral aýynyň 2-nji 10 günlüginde Ukrainada okaýan Türkmenistany talyplar türkmen banklarynyň alan kartlaryna bar bolan maliýe serişdelerini bankomatlarda nagtlaşdyryp bilmeýänliklerini aýdyp habarlaşypdylar. Biz kartymyzdan düýbünden pul çekip bilemzok. 10 günden bäri günne pul çekmek üçin banka wariaty ýöne bankyňyza jaň ediň diýilýär diýip galagoply ýagdaýlary başdan geçirýän türkmen talyplary baryp fevral aýyna habar beripdiler. Şeýle-de aprel aýynyň başynda Belarusyň Döwlet Medisina Uniwersitetinde okaýan türkmen talyplary Türkmenistanyň ýurdun banklary arkaly uradylan okuw tölegleriniň Belarusdaky ýokary okuwjaýynyň bank hasabyna wagtyna geçmeýäni üçin özlerini okuwdan çykarylmak howpunyň awanyanyny aýdyp maglumat beripdiler. Şonda biziň okuw töleglerimiz 20 fevralda Türkmenistanyň banklary geçirildi. Ýöne türkmen banklary bu tölegleri Belarusdaky ýokary okuwjaýymyzyň hasabyna geçirmändir. Uniwersitetimiz tölegleriň 1 aprele çenli geçirilmegini talap edipdi diýip Türkmenistanly anonim talip gurrun beripdi. Şondan soň aradan 2 hepde olay wagt geçen soň apreliň ortalaryna Orsiýetde okaýan onlarça türkmen talibi bir meňdeş kynçylyklary başdan geçirýänliklerini aýdyp gizlinlik şertlerini habarlaşdylar. Belarusdaky we Kazandaky talyplardan tapawutlulukda olar esasan türkmen banklarynyň alan Mastercard bank kartlaryna bar bolan pullaryny nagtlaşdyryp bilmeni kösenýänliklerini, munyň netijesinde maliýe kynçylyklaryna duçar bolýanlyklaryny, hatda şol sebäpden okuw töleglerini töläp bilmeni özlerini okuwdan çykarylmak howpunyň awanyanyny aýdyp çykyş edipdiler. Daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistany talyplaryň sedebar bolýan maliýe kynçylyklary 2017-2018-nji okuw ýylyna has ýitileşdi. Döwlet resmiýetleri öňe sürilýän kynçylyklary ikrar etmeýär. Türkmenistanyň döwlet ýetirigindäki media serişdelerine de agdalýan kynçylyklar barada dil ýarylmaýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündöligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Türkmenistanda şu aýyň başyndan ýaşy 65 ýetmedik pensionerlerden pensiýa haklaryny bank sahamçalaryndan dälde bankomatlardan nagtlaşdyrmagy talap edilip başlanmagy netijesinde ýaşuly nesliň her türlü kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolup başlandygyna üns çekilýär. Özünü oradaga diýip tanıştyran aşgabatly pensionerleriň biri kösünçlikleriň degisli bank hasabyna açdyrmakdan we plastik kartyny almakdan başlanýandygyny gurrun berdi. Oradaga ilk bankyň ýazga duran ýerindäki sahamçasyna baryp şertnama baglaşmalydygyny, soňu bilen bankyň baş edarasynda uly nowatları durup 20 manat müçberinde pul töläp plastik kartyny almalydygyny gurrun berdi. Munun bilen hem iş tamamlanmaýar. Soňundan ýene bankyň ýerli sahamçasyna baryp hasaby durmaly. Soňu bilen sosial üçinçilik idarasyna baryp ol ýerde hem özüňe hasaby aldyrmaly. Garat azyndan 5 günüňe harçlamaly bolýarsyň diýip 62 ýaşly Oradaga gurrun berdi. Oradaga degisli idaralary barmak üçin öz hasabyna taksi tutmaly bolandygyny, munun hem özüne uly çykdyja düşündigini aýtdy. Çağlarymyň akdyklarymyň barysy isli okuwly. Awtobusda özüm aşaýyn diýsem hem birinciden hiç mydarym ýok, ikinciden ol ýerleri tapjagymam gümana. Şu karty elime alýansam 50 manat töwereginde pul çykarmaly boldum. Bu da pensiýa diýip berýän 210 manatynyň tas 4den bir bölegi diýip Oradaga zeýrendi. Galbertide bu täze düzgünün girdilmeginiň sebäpleri barada bank resmiýetleri tarapyndan häzirlikçe anyk maglumat ýa düşündürüş berilmeýär. Şol bir wagtda Azatlyk Radiosynyň ýerli sesmeleri bilen söhbetdeş bolan raýatlar şol sanda pensionerler hem bankomatlarda köplenç nagt puluň tapdyrmaýandygyny belleýärler.
Öň belli bir bank sahamsasyna barıp pensiýamyzy ýa-da kömek pulumuzy alýardyk. Indi bankomatlarda pul tapýansaň, etrawyň ýa-da şäheриň bir çetinden beýlik çetine bir günüň dowamynda inçimi saгаtlap ýa-da bir näçe günnäp aýlanmaly bolýardy. Bu mümkinçiligi çäkli ýa-da ýaşy bir çene baran adamlara artykmys bökdünslik döredýär, diýip adynyň efirde agdalmazlygyny soran 63 ýaşyndaky pensioner aýtdy. Türkmenistanda aýlyk haklaryny, pensiýa we kömek pullaryny, talip haklaryny plastik kartlar arkaly tölemek düzgününiň girdilenine indi 3 ýyldan gowrak wagt boldy. Bu aralykda türkmen mediasynda berilýän reportajlarynda hormatly ýaşulylarymyz we kümüş tasly inilerimiz ýaly sözler getirilip, ýaşuly nesile ulusýylygyň bardygy aýdylsa-da, iş ýüzünde olaryň duçar bolýan, şol sanda plastik kartlary bilen bagly meseleleri barada dymylýar. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanda ortaça pensiýa hakynyň 650 manatdygy aýdylýar. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde tezölenme Sultan Atçylova gepleşiklerimi dowam etdirýär. Medisina hyzmatlary üçin näsalardan alynýan tölegleriň bahalarynyň aşa gymmatlandygyny seretmezden ilata edilen medisina hyzmatlarynyň hiyiliniň juda peselýändigi görünýär. Hepime bak berçi bir sözünü şu bolsalar, maňa beýdi kurlaşmadan bilen aklymda kundak şu sakroýs boýup, men kurlaşak gelmem şey. Bu näradyçylyk bildirilip turulan Gox Halmagalyň Aşgabatyň Taparmurat Niýazow hastahanatynda şeýliň 10 aprelinde bolup geçendigini bu waka şaýat bolan Aşgabatly maýsa aýdýar. Onuň aýtmagyna görä welayetlerden gelýän näsaglardan ýa-da Taparmurat Niýazow hastahanatynyň näsaglary kabul edýän bölüminde aýak üstünde durmaga ýer jaý ýok. Emma halis öz hali bilen bolmaýan agyr näsaglar hem uly nobatlara garaşmaly bolýarlar. Ol ýerde tä özüňden gidýänçäň seniň ýanyňa gelýän lukman ýok. Bu bolsa agyr hastalar kyn ýagdaýa salýar diýip maýsa dowam edýär. Hastahanalaryň şäher boýunça eksternigini, ýagny tiz kömegi getiren näsaglaryny kabul edip, 3 gün muhtyna beceri bermeli gulları bar. Emma tiz kömegiň işgärleri şol hastahanalara näsaglary alyp barmak juda ýokuş görýärler. Bardy elde tiz kömegiň hyzmaty bilen nobatçylyk çekýän hastahana baryp ýerleşäden hem ol ýerde 3 güniň dowamynda näsaga edilmeli muht hyzmatlary lukmalardan almak juda kyn. Näsaglardan diňe pul almagyň aladat edilýär. Düzgün boýunça tiz kömegiň hastahanalara getirýän näsaglaryna edilmeli hyzmatlar muhtyna bolmaly bolsa-da, hastahananyň lukmalary muht hyzmat ýok. Hemme tölegli diýip özlerinde bar bolan ultrases barlygy, rentgen, gan peşew ýaly barlyklar üçin Ozalky Gyzyl Haç hastahanatynyň ýerinde gurulan kardiologiýa hastahanatyna uğradýarlar. Ol ýerde bolsa tölegler aşa gymmat. Taparmurat Niýazow hastahanatynda 50 manata durýan rentgen barlyklary, kardiologiýa hastahanatynda 250 manat. Taparmurat Niýazow hastahanatynda özlerinde bar bolan barlyk enjamlary işlenok diýip lukmanlar näsaglara jogap berýärler. Näsagyň keseliniň taryhy depterçesine näsag barada dolu maglumat hem ýazylmaýar. 3 gün geçýänçä näsagyň ýanyna gelýän lukman hem ýok. 3 güniň dolu berende lukman ýanyna gelýärde muht hyzmat üçin wagtyň dolandygyny, mundan bu ýana hastahanada ýatyp beceri aljak bolsaň tölegleri tölemelidigini taňa düşündirýär. Aşgabatly näsaglar näme de bolsa öz öýlerinden örýärler. Emma Aşgabatyň hastahanalaryna welayetlerden gelýän hastalaryň görýän görgüleri juda agyr. Aşgabatda mehman ýeri bolmadyk, pul ýagdaýy pes adamlar bir günüň dowamynda derwur barlylardan geçip hem ýetişmeýärler. Olar ýygyna dolanmak üçin näçe gyslandalar da hastahanada nobatlar derarly. Bir günde olar öz kesellerini anyklap bilmeýärler. Mehmanhanalarda ýatmak üçin tölegler aşa gymmat. Oba ýaşaýjylarynda pul ýeterlik däl. Olar hatda hökmany geçmeli diýilen barlylardan dolu geçmäge hem tegişde tapmaýarlar.
Emma döwlet gaznatyna girdiçi salmak planlaryny doldurmak maksady bilen ilki vilayet lukmanlary näsaglary merkeze ýollarlar. Käy halatlarda bolsa wilayetlarda näsagyň keselini lukmanlaryň dogry ketgitläp bilmeýändikleri üçin näsaglaryň özleri Aşgabatda gaýtmaga mejbur bolýarlar. Aşgabatyň hastahanalary esasan hem Taparmurat Niýazow adyndaky hastahananyň lukmanlary hem näsaglara kömek etmek barada alat etmän. Näsagdan näçerak pul ýonyp bolarkan diýip olara gerekmejek barlardan geçmegi buyurýarlar. Öz evitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň WeContact hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Sarkisýanyň wezipeden çekilmeginiň ertesi güni Ermenistan gyrgynçylygynyň ýyl dönümini hatyrlaýar. Ermenistanlylar ýurtda uzak wagtlap hökümini ýöreden lider Serd Sarkisýanyň nägilelik çäreleriň fonuny Premier Minister wezipesinden çekilmeginiň ertesi güni, ýagny şu gün 1-nji jahan uruşunda Osman imperiýasynyň düzümine wagty gyrgynçylygy uçuran ata-babalaryny hatyrlaýar. Ermenistanyň genotsit häsiýetlendirýän gyrgynçylygy 24-nji aprelde hatyrlamak çäresi müňlerçe demonstrantçynyň Sarkisýanyň garaşlmadyk ýagdaýda wezipeden çekilmegini Yerewanyň hemde ýurdun beýleki şäherleriniň köçelerini bellemekleriniň ertesi gününe gawat geldi. Protestleri 11 günläp ýol başçylyk edip 22-nji aprelde täze Premier Minister bilen geçirilen dartgyny duşrukdy. Serd Sarkisýany wezipeden çekilmäge çagyran opozisiýaçy kanun çykarjy Nikol Paşinyan Yerewanyň ýadygärlik toplumuna ýygnanan goldawçylaryna başlatanlyk etdi. Ýurtda ýatlama çäreleri münasibetli bir günlük säginin ýokary siýasatyň depgini 25-nji aprelde ýene-de güýçlenir. Sebäbi şonu Paşinyan Premier Ministeriň wezipetini wagtlaýyn ýerine ýetirji Karen Karapetyan bilen duşup 3 milyon ilatly Ermenistanyň ykbalyny maslahat eder. 23-nji aprelde Sarkisyan resmi web saytynda özüniň wezipeden çekilýänligi barada beýanat ýaýradan soň Yerewanyň merkezindäki Respublika skwerini ýygnanan köp adamly üýşmeleňe ýüdünen Paşinyan rewolýusiýa bu ýerde soňlanmaly däl, ahyrky ýeňiş gazanylýança dowam etmeli diýdi. Ol Karapetyan bilen häkimiýetiň parahatçylykly çalyşygyny maslahat etmegi meýilleşdirýändigini aýtdy. Karapetyan Sarkisýanyň ýol başçylygyna Respublika partiýasynyň agdasydyr. Respublika partiýasynyň ýol başçylary halkyň zorluksyz we mahmal rewolýusiýasyny şek şüpgesiz şertsiz ikrar eder diýip umyt bildirýärin diýip Paşinyan aýtdy. Paşinyanın bellikleri geçiş döwründe onun Premier Minister wezipetini eýlemäge isleg bildirýändigini ýaňdytdy. Sarkisýanyň wezipeden çekilmegi Paşinyan bilen Karapetýanyň arasynda geçirilen gysga gepleşikleriň ýygyanyna gawat geldi. Ýöne agdalýan gysga duşugyň barşyna nämeleriň maslahat edilenligi aýan edilmeýär. Bu ýagdaý gurrun edilýän postsovet ýurdun geljegi barada soraglary döredýär. Uzak wagtlap hökümet başynda galan lider Sarkisýanyň köçü protestleri sebäpli wezipeden çekilmegi örän seýrek ýagdaýdyr. 10 ýyllap Ermenistanyň prezidenti wezipetini eýelen Sarkisýanyň Premier Minister wezipetine saýlanmagy köçü protestlerini öjükdiripdi. Onuň prezidentlik möhletiniň 9-njy aprelde dolmagyndan 8 gün soň Sarkisyan 17-nji aprelde parlamentde ýurdun Premier Minister wezipetine saýlandy. Ýurdun konstitusiýasyna 2015-nji ýylda girilen üýtgeşmelerde Premier Ministeriň wezipe ýetýärliklери güýçlendirildi. Protestçiler Sarkisýany täze sistema geçilen soň Premier Minister wezipetini dalaş etmezlik boýunça beren wadasyna durmazlykda aýypladylar. Sarkisyan wezipeden çekilmerini diýmeginiň ertesi güni wezipetini terk etdi. Ol Paşinyan bilen duşukda opozisiýa liderini şantajda aýplady. Ýöne 23-nji aprelde ýaýradan beýanatyna Sarkisyan köçü hereketleriniň özüne garşy geçirilendigini ikrar etdi. Nikol Paşinyan mamla men ýalňyşypdyryn diýip ol ýaýradan beýanatyny aýtdy. Bu ýagdaýyň bir näçe mümkin bolan çözgütleri bar. Ýöne men olaryň hiç gaýsyna baş goşjak däl. Bu meniň ýolum näl, men ýurdun Premier Minister wezipetinden çekilýärin diýip ol beýanat ýaýratdy. 24-nji aprelde dünýäniň dürli künjeginde ýaşaýan ermeniler 1-nji jahan uruşy döwründe Osman imperiýasyna wepat bolan 1,5 million ermenini hatyrlaýar. 27 döwlet we başanyň ştatlarynyň agla we bölegi Osmanlyda ermenileriň öldürilmegini resmi taýdan
genotsit diýip kabul etdi. Türkiýe ölen adamlaryň sanynyň çyşyrylendigini we wepat bolan adamlaryň grajdanlyk uruşunyň pidalardygyny aýdyp genotsit sözüniň ulanylmagyny ret edýär. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.